Bir erhili, nahilli erhili bolaya. Hudaýyň adyny tutup, Resulullah'ın sünneti diýip nikah gylýar, erhili bolýar. Şon söýýän zat näme? Talak diýip aýdylýan zat şon söýýär. Hudaý Taala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar: "Fe in tallaqaha fela tahillu lehu min ba'du hatta tankiha zawjan gayra." Huda Allah Zülcelal'ın kelamı. Sure-i Bakara 230. ayet. Fakat tercümesini aýtjak. "Fe in tallaqaha" eger denanasynyň 3-nji talagyny berse, "Fela tahillu lehu" inni erne o denana halal däl, min ba'du inni demmeýle hatta tankiha zawjan gayra başga ere da kılmasa. Allah'ın kelamı. Men qaharma aýtdym, men ýeke aýtdym, men şaýadım ýok, men mobaýl men aýtdym, men gorkujak bolup aýtdym, ýa men palan edip aýtdym, men şuhydan aýtdym, men başga zat diýdim, men talak diýemek, men oňa meňdeş bir kelime aýtdym we falan aýtdym. Hudaýyň kelamy ýörüýüm beli. Mu'min musulman adam ine şoňa diýäle meseleni bilmek. Aýtjak bolýanym ey musulmanlar, wagtyky ara açylmaly bolýa, hop zindagide de bolmaly zat, äriň wezifesi gelmeli ulamalardan soramaly. Men de anam menen aýryşjak, men nähili talak bermeli. Hudaý maňa näme ýol aýdypdyr diýmeli. Resulullah jan maňa näme ýol aýdypdyr, men aýryşjak diýmeli. Halis ýoly Kur'an-ı Kerimde baki şoň ýoly. At-talaqu marratan fa imsakun bima'ruf aw tasrihun bi ihsan. Allah'ın kelamı. Talagyň ýolyny aýdyp berýär ki. Şoňa diýäli din meselesini bilmek. Fakat dehri öwrenip nikah meselesinden habarsyz bolmaly. Talak meselesinden habarsyz bolmaly. O hamda inni näme diýe, inni ahul molla mürajaat etdiýär. Ýa-da men bu zatda ben işim ýok diýe. 5 dagyga önçek näme diýip gelip, Hudaý näme diýär şu barada diýip soramyýar. Äriň wezifesi bilmek. Lazım boyunna. Ýanky okuyan ayet 230-njy ayet. Huda Allah'ın kelamı 231-nji ayetde Hudaý näme diýär? وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللّٰهِ هُزُوًا. Allah'ın kelamı. Hudaýyň aýatyny maskara edamaň, talagy maskara tutunamaň diýär. Allah'ın kelamı ýanky okuyanym 230-njy, şymahal okuyanym da 231-nji. Yani näme talagy maskara etmäň diýdigi? Yani şi. An İbn Abbas radıyallahu anh طلق رجل امرأته وهو يلعب فأنزل الله تعالى ولا تتخذوا آيات الله هزوا فألزمه رسول الله صلى الله عليه وسلم الطلاق كذا في الدر المنثور. رسول الله جانın zamanına bir adam denanasına talak diýipdir, şuhy etip. Oham Resulullah janyň ýanyna gelipdir, men şuhy edip aýtdym diýipdir. Gülüşjek bolup aýtdym diýipdir. Resulullah jan durupdyr, şoňa näme hukm etmeli? Hudaý aýat diýipdir. "Wala tattakhidhu ayatillahi huzwa." Talak şuhy edilmeli zat däl diýip. Resulullah jan boyuna lazım etdir, talak düşýär. Hudaý hukm etdi diýipdir. Allah'ın hukmu diýipdir. Şuma Allah aýtyp duranym Hudaýyň hukmuny aýdyp. An İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu jaa raculun faqala inni tallaqtu imraati 1000. قال ثلاث تحرمها عليك وبقيتهن وزر اتخذت آيات الله هزوا. Ummatın iň dereni kim? İbn Abbas, Resulullah janyň şagirdi. Şoň ýanyna bir adam gelipdir. Men den anamy 1000 talak diýdim, näme diýäň diýipdir. Üçüsü bilen sana haram bolýar diýipdir. Emma galanny Hudaýyň dinini maskara etdiň, Hudaý Taalaň beraberinde günahkar boldun diýipdir. Näme diýip işden kan aýtýaň diýipdir. Hudaý Taala ýol goýmadym diýipdir. Bir däneden başlamalärmi diýipdir. Talagyň özüniň uğru ýokmu diýipdir. İttakadta ayatillahi huzwa. 4, 5, 6 ya kan ya yer wöň ya bir zat diýsen, Hudaýyň dinine maskara boldy diýipdir. İttakadta ayatillahi huzwa. Din meselesini bilmek diýär şoňa. Resulullah jan aýtypdyr, awwal bardan din meselesini öwredin diýipdir. Ine din meseleler şo. Oy, bizere boljak bolsa bir tofar adam kulak asyn. Bilen sirip we hususy ýaşuly sirip. Bizere bolsa kan zindigiyle mutalaşy bolar. Bu zatlar aýtmalylar, Allah'ın hukmy aýdylmalylar. Ey mu'min, ey musulman, ey ýaşuly, ey bilim siriýän, sen aýt Allah'ın hukmuny basmyrak onu oglançyklamada düşündirmelidi. Sen aýt jawablara ölenmäkä düşündirmelidi. Sen aýt eger müň menen Hudaý haram diýen bolsa, talakdan soňram ýene ýaşylsa öýüň bereketi bolmazdy. Sen aýt talakdan soňram ewlat galsa bagşlan welede zina bolardy. Musulman ahym sen ýaşuly, ulukhan adam, saç sakal hagaran. Bidatlar bölümünde kan zindigiyle mutalaşy bolar diýip, gaýtam bu ýoldan bari la hawla we la quwwete illa billah. Sen aýt, Allah'ın hukmy şi. Köked Kur'an-ı Kerimden diýip, açyp säfe öňde goýsunlar. Ha Allah'ın hukmy bi, baý ýürümeli bolar diýip. Allah'ın hukmy diýip, oglaň şoňda düşündirmeli mi? Öýlenmäkä öwretmeli, öýleneni öwretmeli.
Sen aytmaň ýolun näme basmyra halka düşündirmäge. Qur'an-ı Kerim 2-nji parada, Sure-i Bakarada 230-njy aýada açyk-açyk Allah aýdypdyr. Basır wurrun ýok ki, sen aýt bämen bahmrak getirmeli. Sen ýaşulyman aýt, eger oň menen ýene ýaşasalar öýüň bereketi bolmazdy. Sen aýt oň menen ewlat garty biderek bolardy. Sen aýt kıyamet meselesi agyr bolardy. Bilen sirýan adamyňa ýoluşy, ýaşuly boljak adamyňa ýoluşy. Hudaýyň hukmuna gaşyn kömekleşmek. Ine din meselesini bilmek. Güne sual gelýäş meselede näme diýip talak bermekkä sual gelmeýär. Ahunca men ýolum näme? Hudaý näme diýdi? Huzuri gel Allah Taala aýatyny kökedeýli. Resulullah'ın senetli wurrunlaryny kökedeýli. Ine şihili ýol bilen açylyşyp bilýän adyda talak şonda. Emme hasan düşündüm soňra soraýla. Bir iki meselesini aýdyň. Bir wagtda Hudaýyň hukmyşyla bir tofar adamlara özü waswasa. Hiç talak diýen akdym. Ene anasyny gowjak adam gowan akdym. Ýöni öz içinden waswasa zor şonu diýen ýaly. Diýdim qadiýe. Hey agdyna geläjek ýanak. Ay şu gelimi kan zor narahat. Hiç narahat bolup görmesin. Waswasa bilen şek bilen talak mutlaka düşmeýär. Arkaýyn bolsun. Bada'iga sana'a. Fiqh Hanafi hukmyşy. Waswasa bolup görme. Aýdan akdämi? Aýdarsyň qadiýan ýüreňe düşüp barýar, diline geläjek ýanak, gelimi qadiýan, oň menen fikrin rahat bolsun. Şeytan ýüreňe oklap oturandyr. Ýene bir meselesini aýdyn, oň soň gurrungyna girdik. Zena anasyna aýdypdyr, talagyň bererin ha sen diýipdir. Günne de aýdypdyr. Maň menen talak düşmeýär. Bererin ha, hay bererin ha talagyň diýip gelipdir, oň menen talak da düşmeýär. Behar hal, men gurrungyna kän girmäýin. Rasulullah jan aýdypdyr. Evvel bardan din meselesini öwredim diýipdir. Näforum daşynar assalamu alaykum. Näforum içiňar assalamu alaykum. Näforum erhelilik meseleler ýöreýmeli. Näforum Hudaý Taala azamatynyň beraberine meseleler ýöreýmeli. Nähili hemsaýa bilen öz araňdaky meseleler ýöreýmeli. Enata erheliň arasynda bir adam aýrylanyp bölmeli meseleler nähili ýöreýmeli. Şoňa diýäli din meseleleri. Din Allah'ın hukmlary. Hudaýyň hukmlary. Mu'min musulman adam. Ey musulman, ýeki öňde ýeriň ýüzünde musulman bolup galsaň, Allah'ın hukmyny et, gönenörsiň, bereketde ýaşasyň, izzetde ýaşasyň. Döwrüň özläpde, soňra Hudaýa ýeke sataşagyny ýadymyzdan çykaramayly.